Aşgabatyň Niýazy Fadyna hastahanasynyn liftinde bolan betbarçylygyň netijesinde bir adam öldü. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Aşgabatly habarçysy 24-nji noýabrda bolan wakada hastahananyň liftini dolandyrýan işgäriň helak bolandygyny aýdýar. Keselhananyň kabul ediş bölüminde 4-nji gatdan lift tarsa aşağı gaçdy. Bu waka 4-nji gatda şepaat uýasy näçe liftden çykaran desine bolupdyr. Wakada lifti dolandyrýan oglan aradan çykypdyr. Lift aşağı gitmeli wagty tarsa gopup işgäri öldüren bolara çemeli diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy hastahanada saglyk bejergisini alýan näçaglaryň ençemesine salgylanyp 26-njy noýabrda gurrun berdi. Betbagçylyk barada ilkinji bolup 25-nji noýabrda habar beren Türkmen News neşiri wakada keselhananyň liftini dolandyrýan işgäriň dälde şepaat uýasynyň ölendigini ma'lum etdi. Wakanyň bolan wagty ýaş denan näçe ýürite arabada liftde ýokary çykarýardy. Olar barmaly gatyna baranda arawany çykaryp başlaýarlar. Şonda liftin gapysy duýdansyz ýapylýar we ol şepaat uýasy bilen bilelikde aşağı gidýär. Netijede liftin ýüpü çydaman kabina şepaat uýasy bilen bile şahta gaçýar diýip neşir betbagçylygy liftdäki näsazlygyň sebäp bolandygyny hem belliýär. Waka şaýat bolan tiz kömek gullugynyň işgärleri betbagçylygyň bolan wagty keselhananyň koridorunda onlarça näsagyň bolandygyny aýdýarlar diýip habarda nyktalýar. Liftin kabinasy çym pytrak bolupdyr. Şahtadan şepaat uýasy bölekleýin çykaryldy. Onuň 3 şagasy bardy diýip neşir ýazýar. Şol bir wagtda adatlyň habarçysy hem wakada şepaat uýasynyň helak bolandygy baradaky ähtimallygy aradan aýyrmaýar. Wakadan soň keselhananyň saglyk işgärlerine bu barada geplemezlik berk tawşyrylypdyr. İşgärler waka barada öz aralarynda gepleşmäge hem gorkýarlar. Şol sebäpli bu barada keselhana işgärlerinden maglumat alyp bolmady. Betbagçylykda şepaat uýasynyň ölen bolmagy hem mümkin diýip adatlyň habarçysy sözüniň üstüne goşdy. Aýdylmagyna görä 25-nji noýabrda hastahananyň liftinde gyssagly awatlaýyş işleri geçirildi. Bejeriş işlerini geçiren işgärlere polisiýa gödäwçilik etdi. Adatlyk radiosu waka barada hastahananyň resmileri bilen telefon arkaly habarlaşyp kommentari alyp bilmedi. Bu barada döwlet mediasynda hem häzirlikçe maglumat göze ilmeýär. Ýöne belläp geçsek türkmen häkimetleri we media serişdeleri adatça ýurtda bolýan tehniki ýa-da TV betbagçylyklar, ýol hadisalary we beýlekler barada ilat köpçüligine maglumat bermeýär.